Hemmäňize salam! Bu görýäniňiz Kadyköý merkezdäki öküz heýkeli. Şu taraba dogry ýöreýär. Salam hoş geldiňiz. Gowy. Mähri bize Watan Globalyň edýän hyzmatlary barada gysgaça maglumat beräýiň. Bolýar. Watan Global Amerika, Kanada döwletlerine wiza we çakylyk hyzmaty, Türkiýede hususy we döwlet uniwersitetlerine okuwa ýerleşdirmek we oturma izni we çalyşma izni we muňa meňzeş birnäçe hyzmatlary berýär. Hawa, mähriban doganlar we geljegimiziň ýaş talyplary! Eger siz hem Watan Globalyň edýän hyzmatlaryndan peýdalanmak isleýän bolsaňyz, aşakdaky nomerlerimizden habarlaşyp bilersiňiz.